Ähliňize salam! Gyzykly Tm kanalyna hoş geldiňiz! Ilki bilen wideomyza başlamanka kanalyma agza bolmagy we laýk basmagy unutmaň! Göwnüňize ýaran soraglaryňyzy teswirlerde belläp geçiň! Başladyk onda! Bu günki wideomda size Wi-Fi-ňa näçe adam girýändigini bilmek, ýagny öz Wi-Fi-ňyza näçe adam girýändigini bilesiňiz gelse, onda wideo tomaşa ediň. Ilki bilen siz Play Marketden gözledýäňiz Wi-Fi Inspector diýip. Ýazýas Wi-Fi Inspector. Soň şeýle düwme çykar, özi bir 5-6 megabaytjyk. Skaçat edýäňiz, Otkryt düwmesine mende skaçat bilen basýaňyz. Biraz garaşýaňyz. Ondan soň Prowerit set diýen ýerine basýaňyz. Ha biraz garaşýaňyz özi. Ondan güzel reklamasyny aýyrýaňyz. Web biziň telefon Wi-Fi-mize kadr diýýär. Biri Wi-Fi-iň ine Ethernet router bu öz routeriňiz we meniň öz telefonym Ethernet ustrojstwo. Yani beýleki girýän kompýuterim ol häzir öçük durany üçin X görkezýär. Bu dogry zady görkezýär. Eger wideo göwnüňize ýaran bolsa, laýk basyň kanalyma agza boluň, wideolarymy dostlaryňyz bilen paýlaşsaňyz men sizden hoşal bolaryn. Sag boluň onda wideomyza tomaşa edeniňiz üçin.